Так, Карагуш чемпион Göktepe. Поверху на Рамиш Гарабаша восходит через Крылья Куша. 4 года ему. Но в реальности он более темнее. Здесь что-то он чуть-чуть рыжесть придал ему. Такой бурый, бурый такой. Карагуша. По керу. Ene taraby 1980-nji ýylda Türkmenistanyň çempiony bolan Gara Kemenden gaýdýar. 2004-iň finalisti Merdan Kemeni şoň ugrundan gaýdýar. Iki tarabam çempion Ýetilbaş köpegimiz. Lakamy Garagoş. 2026-njy ýylda Gökdepede Ulitleň ýeňil agramynda çempion boldy. Nesip bolsa, liga gatnaşan oglanlar. Indiki ýyl Gökdepäň Uly ýeňil agramynda Garaguş liga gatnaşýar oglanlar. Gözüň aýdyň. Getir. Şunu döwlet gowşur. Boldy, boldy. Gel. Ne diplomy? Gökdepäň Uly Deriniň ýeňil agram çempiony Garagoş. Ogry Akguş Gara Ekemen. Nesip bolsa liga gatnaşar oglanlar. Nesip etsin. Üçüsi finala çykdy. Garaguş çempion etdi. Böjegi çempion finalist etdi. Ine bulam meşhur finalist etdi. E, Gaplaňam bäsleşiklerde bir gezegem ýeňilmän, ýöne pobedany Garaguşa beren sebäpli finalist bolup galýar. Bäsleşiklerde yzygiderli ýeňiji bolan finalist köpegimiz Dakam Gaplaň Hajyýew Nurmuhammediň köpegi oglanlar. Öňümizde geçen hepde diýýär, Tejende-de toýda bäsleşip ýeňiji bolan diýýär, baýraga mynasyp bolan diýýär. Pälwan köpek indiki ýyl nesip bolsa şu taýda çempionata gatnaşar. Finalist kubogyň, medalyň, diplomyň. Sakla. Buýsanç tup tarapdan Türkmenistanyň Türkmen arasy Alabaýtdan saýlap seçmek we baş sany köpeltmek ugrunda alyp barýan işlerini göz öňünde tutup, Hajyýew Nurmuhammede hormat gaty berilýär oglanlar. Üç sany ýeňilmedik it ýetişdirençi. Nesip etsin. Heý üç sany it ýetişdirip, finala baryp çempion bolup, liga gatnaşma miýesser etsin. Nesip etsin diýip. Bar, bar, bar. Getir. Поверху кер через Дошогонура, мать сторона у него лал. Ýaş näçe? Третий год. Akuşmy näme ady? Akuş. Akuş. Ma, Kaplan. Ýaş näçe? Bu da 4. 4 года. Gaplan Pahero. Ah bile. Püsküpüşe. Kırmızı takır koy. Да. Kırmızı round. Özüme А. Те- Женя, говорит, дрался недавно. В ту, в ту субботу, по-моему. Birinji round. Işan, alyp çykaraýla. Akşam gel hani. Gel, gel akşam gel. Gel akşam. Gel, gel akşam gel. Yaşlı yaş ne açı yaş? Yaş ne açı? 6 лет, говорит. Ма, ма, ма. Akça. Ay o gelme yani. Сам не подойдет, говорит. Da. Gel. Ма, ма, ма. Oyuncu muyum? Mal bak ya. 6 yaş mı? Ha o adam Mehmet ya. Düşün ne Ahmet. Geldiysen gel ya. Gitsin tabii. О, тоже бо- боевой. Evlatlara. Akça ha? Akça. Linýa näme, tohum näme, tohum? Ha? Tohum näme, tohum? Türkmenler. Абориген, короче, туркмен говорит. Кто-то присел, что ли? Akça, akça. А, вот он, вот он. Ma, akçam. Her türlü trap yarası olmasının değil. Şamra'da kadimi sarcı tohum oyunları. O kadimi sarcı tohum oyunları. Что говорит? Говори, говори, что он говорит? Он говорит, э, старый, говорит, э, старой породы э, баран. А, барана старой порода. Sarcı tohum oyunları. şu. А, Serdarımızın sayesinde, arkadağımın sayesinde saklak gelin. 42 yıllar koyunlar. Bu tüylü mi? Ava, 42 года, говорит, пастух он уже, да? ava, ava. Başka, 42 baş, yıllar. başka etleri yok mu ya? Şunlar mı diyor? Yok başka itim yok mu? Şurada bir, bir tim var.